Ýedilenji jelese talagyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýidina seýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Gelip ýetdik ýedilenji jelese. Köplenç gürrüňler elhamdülillah bolup geçdi. Indi şu jelesede, belki şaýat indiki jelesede çekse çeker, bir näçe sorag bar. Şu meseläň hakynda jamaň betinde, il arasynda. Şoňa men başardym size açyklap bereýin. Awalky sorag şuň üstüne. Ki gelýär bir adam öýlenýär. Öýlenip-de soňam zenany inänak. Türkiýä çykyp gitýär. Tehrana çykyp gitýär. Asyl zenanyndan habar alanak. Ýa bolsa il arasynda zenandan habar alanak. Eýle tarapyň aýaly ýok ýalak. O zenanaň-da adamsy ýok ýalak. Şu taýda şu zenana näme etmeli? Zenanaň etmeli işi musulman doganlarym datga rujuk etmek bolýar. Datga barmaly, şikaýat bermeli. Otam datga näme etýär? Iki tarapa ehzary iberýär. Namy berýär, falan taryhda näme etmeli? Datga gelmeli diýýär. Otam şoň adamsy habar barandan soňram eger üç sapar gelmese, şaýat indi kanun üýtgäp dur-da günde-gün aşa. Döwletiň öz goýan düzgünine görä. Bir çagyrar, iki çagyrar, nahaý şu öz çagyrmasyna baranda, şo aňyrdaky ýaňky adamsy gelmese, datga-da şo gelmedi diýip, datga tarapdan şu zenana talak berilse, şerigat boýunça şonuň talagyna näme edilýär? Höküm basylýar, talak boldy diýip aýdylýar. Düşündirip bilmedim aýdýan zadymy. Adamsy indemän gezip ýa, barýar datga, Şikaýat berýär. Otam iki tarapa ehzary iberilýär, name iberilýär, falan taryhda gelmeli diýip aýdylýar. Erkek adam indi men indegsizlige salsa, gelmese, bir bolar, iki bolar, üç bolar, datgaň öz düzgünine görä, nahaýaten bularny gelmedi diýen ady alandan soňram, datga öz tarapyndan şo zenana barahym näme etse talak alyp berýär. Şo talaga bar şerigat boýunça şoňa barahym dogry talak diýip-de, o zenana ijaza berilýär, başga bir durmuşa çykjak bolsa ýöne. Ýöne bir gürrüň başlady özi, şo tarapa şo habar barmaly-ha. Haman tarap Türkiýede gezip ýa, hi? Ýa Tehranda gezip ýa. Zenana barahym näme edipdir? Şikaýat beripdir. Ehzarýa-da erkek adam iberilipdir, emma oňa eltilmäpdir. Oňa deň gurulmapdyr, oňa telefon gurulmapdyr. Datgaň ýüzünden barahym, oňa barahym dogry dogrusynda habar ýetilmäpdir. Eger ýetmedik bolsa bolmaýar-ha. Baýat şo habar şoňa ýetirilmeli, eltilmeli, oňda habar bolmaly gelmeli günden Şo suratynda gelmese, onda talak şer'i bolýar, dogry suratynda bolýar. Ýok, eger bara hem habar bolmany, bir tarapdan heleý ýol oýnap, kagyzbazyly bilen pul bermeklik bilen, rüşwet bermeklik bilen öz işini öňe saljak bolsa, adamlaryň arasynda ýoldan salar, emma Hudaý Tagalaň ýanynda oňa hiç bir ýol ýok, başga bir durmuşa çykmak nauzubilla oňa näme bolýar? Zyna hesap bolýar. Bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň, bäzen bolýar, geçen zamanlarda kän bolupdyr, ýaňy Eýran bilen Yragyň jeňinde-de bolan zat. Bir sürü adamlar bolýar, köle mefkudul eser bolýar. Ýitip gitýärler. Bir günde, iki günde, üç günde, bir ýylda, iki ýylda küle ýitip gitýär tarap adamyň nirä gidenligi belli. Näme bolanlygy belli. Şunda näme etmeli? Şunda-da Hanefi mezhebiň öz ha, mutaahhiriniň beren fetwasyna görä Zenana näme etýär? Datga rujuk etýär. Kazyýa barýar. Otam şol kazyň baran taryhyndan beýläk dört ýyl geçenden soňram şo-da şerigat boýunça näme etýärler? Şo datgaň ýaňky höküm berşine görä, kazyň höküm berşine görä şo zenana talak boldy hesap edip talagyny berýärler. O zenana başga durmuşa çykjak bolsa başarýar. Ýöne bir gürrüň bar ýöne. Eger ehýanan gelasa näme soňram, hi? Dört ýylda durupdyr zenana. Oňam gelmäpdir adamsy. Adamym ýok diýipdir, durmuşa çykypdyr. Başga birine baryp çatylypdyr. Oňam o bilen öýlenipdir. Şondan ýaşap gezipdir. Oglan-uşakly bolupdyr. Soňam ýedi ýyl, sekiz ýyl soň ol adam geläsi näme etýär? Şerigat boýunça ýamaşjadan şu zenanany şu awalky adamsyna bermek bolýar. Şu suratyny şerigat boýunça hokum şu musulman dogan. Ýene bir sorag şuň üstüne. Ki, bäzen soralýar-da, ki, ahun aga diýýär, men diýýär, fakat ikimizdik diýýär-de, edafa adam ýokdy diýýär. Aý, talak bolmaklykda şaýat gerekmi ýa gerek dälmi? Är heleý bolup otyrdy, ýanynda başga adam ýok. Adamsy näme edipdir? Talak beripdir. Fakat zenanasy eşidipdir. Musulman dogan dykgat öde nika gyýmaklyk üçin hem şaýat gerek. Nika gyýjak bolsaň şaýat gerek. Emma talak bolany üçin şaýat gerek däl. Ýagny eger sen marahyň Garagaryň çölünde oturanda bolsaň, derýaň ortasynda oturanda bolsaň, her ýerde birçe özüňde bolsa, hatda zenanaň-da eşitmese, öz gulagyň eşitse näme bolýar? Sen hotba-hot näme diýersiň-da? Talak hesap bolýar Hudaý saklasyn. Onsoň şo taýdan şoňa gaty habardar bolmaklyk gerek. Eger ehýanan, ýene bir sorag şi. Tarap sms ýazýar öz adamsyna, bagyşla öz zenanyna. Tarap sms ýazýar, SMS ýazypdyr balam, SMS-iň üstünden, ýa namaň üstünden. Ýa suratynda barahym peýamy telegramyň üstünden. Haýsy bir suratynda zenanyna baryp peýam iberýär, şu suratda men seni talak berdim diýýär. Bir talak bolsun, iki talak bolsun, her bir ýagdaý bolsun. Eger şu adamyň özi täýit etse ki, men ýazdym hawa, men özüm ýazdym diýip aýtsa, ene şu ýazyşy ýalyk näme bolýar, waky bolýar. Şu Henefi mezhep boýunça näme diýýär? El kitabetu kel hitabe diýýär. Ýazmaklyk ene keplemek ýalyk diýipdir. Hiç fark etmeýär ýani. Beşer diýgi näme? Özi boýun alsa ýöne bilýäňmi? Men ýazdym diýdi. Şon çep hesap bolýar-da, dost oglan malahym seň guşyňy alypdyr. Ýamanlygy da hem näme? Seň aýalyňa näme? Suratyny Hudaý saklasyn talak diýip ýazyp goýberipdir. Indi kim soram aýalyň habary bar, näme boldy? Ýok, men ýazamak. Ant berýär, sen ýazaňam hawa, onda hiç bir waka bolmaýar ýani. Ondan soram ýene bir sorag. O sorag şuňsy näme? Ki är heleý bolup otyrlar. Är heleý bolup otyrlar. Adamsy gaharyna Ol adama hoşluk edilýän zat däl. Adamsy gaharyna näme etýär? Öz zenanyny üç talak etýär. Üç talak bolupdyr indi. Zenany da eşidipdir gulajygy bilen. Emma şaýady ýok. Şaýady ýok. Adamsy zeýful iman adam. Namardyň birimişjik, aýtjagyny aýdypdyr, kefinde durmandyr. Men ýok diýýär, bir talak berdim diýýär. Men iki talak berdim diýýär. Gara şu üç talak bereni boýun almajak bolsa, ştada musulman dogan dykgat ediň öze, iki gürrüň bar. Bir gyzawat bar, bir diýanat bar. Gyzawata barsa, şu biz ahun alam da mana. Haýsy bir ahuna barsaň, haýsy bir gazyýa barsaň, gazy zahyra görä höküm etýär-de. Zenana diýýär, hany şaýadyň diýýär. Hol şaýady ýok. Sabyt edibilmeýär. Gazy zahyra görä höküm edip, ýaňky adama näme etýär? Kasam berip-de, şu adamyň, çünki hakky talak adam bilen bolar gerekli, şu adamyň aýdan kebine görä näme höküm etýär. Emma Diýanatan, ol-a gyzabatyň gürrüňi. Diýanatan, dindary ýüzünden, çünki şu zenany öz gulajygy bilen eşidipdir-de, üç talak berenini. Şol adam bilen ýaşamaklyk şoňa haram, eger gidip ýaşasa näme bolýar? Däl hökmi zyna bolýar musulman doganym. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Gyzabata görä galsa, näme şol şaýady ýok tarapyny sabyt etmeklige. Şaýady ýok sabyt etmeklige. Hop, sabyt edip başarmaýar. Datgär näme etýär? Zahyra görä höküm etýär. Emma çünki şu zenanaň özi bilipdi, gulajygy bilen eşidipdir-de şo gürrüňi, şeýle dälmi? Şu öz gulagy bilen eşitjelligi derekli diýanatan şol adam bilen ýaşamaklyk şu zenana näme bolýar? Hudaý saklasyn küllen haram bolýar. Bi hiç ondan bilen oýna ýaşamak dogry. Käwagt beýleli indi bolýar ýöne. Näparam? Zenana aldaýar, men üç talak berdi diýip. Erkek adam-da bilýär talak bermedigini. Bir talak berdim diýýär. Iki talak berdim diýýär. Bu tada näme? Ýene şo suratynda ýaňky bar kep kimiň kemini tökenýär? Erkek adamyň kemini tökenýär. Bilip dur-da öz bermedigini. Şo suratynda bar o zenana, şu öz zenanasy bolup aýrylyp-da, şo suratynda ýaşap başlaýar. Bäzin jawan oglan soraýarlar. Ahun aga diýýär, men bilmän aýtdym diýýär-de. Men ne bijirligini bilmeýärdim diýýär. Musulman dogan däl, Darul Islamda bolup. Musulman bolup bilmeslik ozur däl. Bir adam hamana bilmäni 5 ýyl zekat bermän gezipdir. Soran bilipdir zekatyň nämeligini. Geçen 5 ýyl näme bolýar? Bermeli bolýar-da. Bir adam bilmäni biriniň hakyny iýipdir. Soran görüpdir, hak o bilenmişdik. Bilmän iýmeklik, bilmän etmeklik bir zadyň halallygyna delil bolmaýar. Bu talagyň hakyny musulman doganym şo suratynda Kesen manaň çe bilip edeýli, çe bilmän edeýli, bilmeslik kitada ozur dä, biz baý bilmelimiş musulman dogan şony. Biz bilmelimişdigimiz we wagan ýani ştada şu ymam jymgala, şu toýda beýle şeýle şu zatlardan ony gürrüň açmaklyk gerek. Ýani wagan şu bir ulakan bir kynçylyk, narahaty şi biziň jymgalamyzda köp zatlarda gürrüň bolýar diýseň diý, emma şi iliň arasynda bolup duran gerek gürrüňler barda, şundan gürrüň etýän az gynansak-da. Meň dost oglanym bardy. Dost oglanym bardy. Aýalyny ýaşlygynda, Tora men bilen tanyş boldy ki, Tora men bilen tanyş boldy. Şo wagt diýe men jymgydan galmaýardym diýe. Aýalyny gaharyny üç talak beripdir. Jymgydan galamak, men bir gürrüň eşitmedim şoň hakynda falan ýeriň jymgysyny diýýär-de. Soram gel, gel, gel biz bilen tanyş boldy, orta bijire bolupdyr. Soňram Malahym gaty narap bolup, gaty ökünip, o zendigin külene bozmaklyga sebäp boldy Hudaý saklasyn. Onsoň şeýle ulamalardan zatlardan siz musulman doganlarym Sorap durmaklyk gerek. Bu ulamalaryň hasdan has wezipeleri soralsyn soralmasyn şu zatlary barahym jumgalarda jemaatlarda gawy aça aça aýtmaklyk gerek. Allah nesip etse inşallah indiki jelesede başga soraglara jogap bereris. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.